Nesip bolsa Allahan şu ýyl her birimize öz başda jaýly bolmak nesip etsin Allahan. Men diýendeme goşulýan bolsaň, ýekeje laýyk bas, abzora başlaýas. Soветский elitka 3 komnat, 130 kvadrat, şloryalak ýew remontly jaý. Yerleşýän ýeri Moskowdan ýokary bolýar. Näp görýänimiz zaly. Şloryajak ýypystan edilen, el işleri bilen naqşlanan patolog natijnoy, ulluqan lustra, eýgiralar alçpan takoy edilen. Berde balkonumuz var. Balkona çykýan, men ýa-da kuhnyadan çykamyzda görkezip gelýär. Bärine uzun koridor, glavny girelge, kamera nablüzenia bar, patolog hemmerde natijnoy gidýär. O pollar mramorny. Bärsi kuhnyamyz. Kuhnya şloryajak ina. Akurat edilen gosta bular, ütközülen kuhnyasy, stroy mebeli, stol stulum var ina. Bäri çykýar şeýler. Ana balkonumuz, bu birinji balkon, opşy 2 san balkon var. Owudan wit görüp durýar, Moskowska seredi. Dokumentlerim taýin, jaýyň bergisi ýok, üzülün. Ne bär geçýär, bärde aýratyn sanuzulymyz, şloryal gaplarym naqşly edilen. Bäri kladovka. Bärine aýratyn ýene bir sanuzul, vanna. Bärde ikinji komnatymyz, bärde şloryal ulluqan lustra, şuňa natijnoy patolog, alçpan, owudan leçralar, şvaneva. İki tarafdan aynı. Ne bären balkonumuz. Şloryalrak. İkinci balkon. Bulam gönne. Bu taraf Moskowski, bulam Sovetski. Gönne Fransuz mektebinin protest bolýar. Lokatsiyada gatgowy. Indi üçüncü komnatymyza geçýär. Тоже otay remontly. Gel. Indi üçüncü komnata geçýär şu taýdan. Bulam şloryajak 3-nji komnat, bu diýetiz komnat diýip atlanyrsak bolýar. Derdiňki owudan natijnoy patolog, takoy lustra, iberden aýlan obratny görköz, şloryajak el işine edilen, naqşlan edilen, berde tipa kamin, dekorasyony kamin oýsaňam bolýar berde, telewizor, berde näme ýene diýen balkona çykylýan ýerimiz. Şloryalak dostlar, kime gyzykly bolsa, aşağıda nomer belläp goýýan Hökman Jaňlaş, bahasy el ýeterli, remontly,